Salam gadyrly iyleşler, sagamanmasyňyz. Biz siziň bilen ýene-de dogruluk ýoly atly gepleşigimizde, duşup bilýänligimizde gaty begenýäris. Biri var merhemetden we rehimden, parahatçylykdan dolu bolan gudraty güýçlüğiň ady bilen size oň bereketlerini arzu edýäris. Siziň başgaly ojaklaryňyzda goý biri var, bir Hudaýymyz, gudraty güýçlü Hudaýymyz, Rebbimiz pata bersin. Gadyrly iyleşler. Eger sizde şu wagta çenli dogruluk ýoly atly gepleşiklerimiz hakynda soraglaryňyz bar bolsa, ýa-da pikirleriniz bar bolsa, onu biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Şu ekranda görýän e-mail adresiňiz bilen ýa-da website adresine barmak bilen, ol ýerde öz pikirlerinizi galdyrmak bilen bize pikirlerinizi, soraglaryňyzy berip bilersiňiz. Biz siziň soraglaryňyza, pikirlerinize garaşýas we sizden eşitmek isleýäs. Gadyrly ýylleşler, ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde Ibrahimyň ogly Ishagyň nädip Rebeka öýlenişi hakynda we Ibrahimyň we onuň baş hyzmatkarynyň Hudaýa nädip bil baglap, bu işte de Hudaýdan gollaw ýardam dileg edip oňa bil baglandygyny biz siziň bilen öwrenip geçdik. Ibrahim hem şol geçen gepleşigimizde okap geçişimiz ýaly juda garrapdy. We öz öňünde duran iň bir wajyp meseleni, ýagny ogluny öýlendirmek işini ol berja etdi. Şondan soň Ibrahimyň durmuşy hem bu dünýäde gutarıp barýardy. Buňky gepleşigimizde nädip Ibrahimyň bu dünýäden ötüşi hakynda we näçe ýyl ýaşanlygy, ýer ýüzünde ýaşanlygy hakynda siziň bilen öwrenäris. Ibrahimyň ölümi hakynda Tewratyň gelip çykyş kitabynyň 25-nji babynyň 7-nji aýatyndan 11-nji aýatyna çenli şu sözleri okasa bolar. Ibrahim özüniň ähli emlegini Ishaga berdi. Emma gyrnak aýallaryndan bolan ogullarına bolsa Ibrahim özü diýrike sowgatlar berip, olary Ishakdan aýryp, Günnogar topragyna iý berdi. Ibrahim 175 ýyl ömür sürüp, garrap, öz durmuşundan razı bolup dünýäden ötdi we ata-babalaryna gowuşdy. Ogullary Ishak bilen Ismail, Ibrahimy Makpela gowagyna Het-Soharyň ogly Epronyň mülküne, Mamreýanyň gündogaryna ýerleşýän, Ibrahimyň hetlerden satyn alan ýerine jaýladylar. Şunlukda Ibrahim bilen onuň aýaly ikisi de şol ýerde jaýlandy. Ibrahim ölenden soň Hudaý onuň ogly Ishaga ýalkady. Ishak Berlahoyryň goloýuna düşledi. Bugünkü gün biziň öwrenjek sapamyz Ibrahimyň ölümi bilen Hudaýyň wadalaryna näme boldy? Hudaý öz wadalaryna Ibrahimyň durmuşy bu dünýäden geçenden soň ýatdan çykardymy ýa-da ýerine ýetirmedimi? Ýa-da ýerine ýetirip onu Ibrahimyň nesline dowam etdimi? Ishak barada näme? Diýen soraglara jogap taparys. Şutaýda Ibrahim hakynda öwrenmeli bir maglumatymyz. Ibrahim näme diýär? Ibrahim 175 ýyl ömür sürüp, garrap, öz durmuşundan razı bolup dünýäden ötdi. Ata-babalaryna gowuşdy diýär. Ibrahim uzyn biziň döwrümizdäki ýadamyň ýaşaýyşyna deňeşdirip göreňne 175 ýyl gaty uzak ömür. Şol 175 ýyly hem Ibrahim näle geçiripdir? Öz durmuşundan razı bolup dünýäden ötüpdir. Men pikir edýän Ibrahimyň öz durmuşundan razı bolmagynyň esasy nämedike? Onuň esasy şol hak Hudaýy tanamak. Şol özüni çağırıp ona wada eden, öz durmuşuna adam ölçekleri bilen yerine yetip bilmejek zatlary, gudratlary yerine yetiren Hudaýy tanap, şoňa bil baglap, onuň bereketleri bilen durmuşyny geçirmek. Şol onan bilen durmuşyny geçirmek onu bu durmuşundan razı etdi. Şonuň üçin Ibrahimyň durmuşy gaty hayran galdyrjy, köp wakalardan ibaratdyr. Eň esasy hem bize öwrenmeli. Biz hem eger Ibrahim ýaly durmuşymyzdan razı bolup, şeýle bereketli ýaşaş ýaşamak islesek,
onda Ibrahim'daki bar olan anam bize hem bolmalılar. Her bir bizi dinleyen iyileşlenmede, doğanlanmada Ibrahim'daki bar olan durmuşu, Ibrahim ýaly garrap, bereketli, Hudaýyň bereketli durmuşunda ýaşandan soň biz hakynda da belki adamlar, bizim izimizde galanlar, dost ýarlanmaz, ýyl günümiz, biz hakynda da şeýle aýdyp bilsin. Ol ömür sürüp, garrap, öz durmuşundan razı olup dünýäden ötdi. Biz bilýäs, köp adamlar bu dünýäden öz durmuşundan razı olup geçip bilenler. Öz durmuşundan razı olup geçmek men pikir eden diňe bir maddi zatlara ýa-da bizim yeten derejemize bağlı değil. Öz durmuşundan razı olmak, geleceğin nämeligine bilmek. Hakykatdan şol yaradan, can veren, ýaşaýyş veren Hudaýy tanamak. Ve şol Hudaý bilen ýene-de duşuşmaklyga bolan ynamna durýar. Şol Hudaý bilen ýaraşykly bil baglayan ýaşaýyşda durýar. Şeýle ýaşaýyşda ýaşap bilsek, Hudaýa ynanýan, bil baglayan ýaşaýyşda ýaşap bilsek, onda da biz hem bu dünýäden razı bolup bilýäs. Çünkü Hudaý biziň durmuşymyzy doldurup bilýär. Yaradyjyň özi bizi ýaşaýyşymyza many berip bilýär. Şonu tananymyzy, ol bilen bile gedenmizi, onuň hakykat ýoluna gedenmizi, onuň öpçün edenlerine inananmyzy, biz hem bu dünýäden razı bolup durmuşymyza ajaýyp ýaşaýyşda ýaşap bileriz. Dolu ýaşaýyşda ýaşap bileriz. Şoň üçin her birimize şu ýaşaýyşy men arzu edýän. Näme bolup geçýär? Ishak bilen Ismail Ibrahimy Makpela gowagyna het Soharyň ogly Epronyň mülküne Mamre'nin gündogunda yerleşen Ibrahim'in özünün satın alan yerine jaýlaýarlar. Öz aýaly Sara hem şo taýda jaýlanypdy. Indi sorag gelip çykýar. Ibrahim'in durmuşy yer ýüzünde tamamlandy. Indi Ibrahim'a wada edilen zatlar näme bolar? Ibrahim, Hudaý Ibrahim'a näme dip wada edipdi? Men seniň neslini köperlerin. Men seniň nesline şu Kenan ýurduny bererim. Men seniň neslinden ähli milletleri bereketlejek halasgäri gelip çykararyn. Şu zatlar bolup geçdimi? Ýa-da Ibrahim'in durmuşy gutarmak bilen Hudaýyň wadasy togtadymy? Ýok. Hudaý baky Hudaýdyr. Ibrahim yer ýüzündäki etmeli işlerini iman arkaly baştan geçirdi. Şol ynamy geljeki nesillere de geçirdi ve şol wadaları öz çağalaryna hem getirdi. Hudaýyň wadalary Ibrahim'in nesli olan Ismail'la hem Ishak'ta hem dowam etdi. Ýöne şu taýda Hudaýyň esasy wadalarynyň Ishak bilen dowam edenligini ýatdan çykarmaly däleriz. Hudaý Ibrahim'in iki ogly bardy, Ismail we Ishak. Ismail barada hem Hudaý wada etdi. Ismail hakynda hem alad etjekdigini. Ondan 12 bir neslin, 12 bir çağanyň dünýä iňip 12 taýpanyň we ondan uly bir halkyň emele geljekdigini aýdypdy. Şo ýerine ýetdimi? Hawa ýerine ýetdi. Tövrat o hakynda aýdyp geçýär. Seredin näme diýe Ismail'in nesilleri hakynda. Ibrahim'in Saranyň Müsürlü gyrnagy Hajardan olan ogly Ismail'in nesilleri şulardyr. Uludan kiçe Ismail'in oğullarının atlary şunun ýalydyr. Nebayot, Kedar, Adbil, Mibsam, Mishma, Duma, Masa, Hadad, Teyma, Yetur, Napış we Kedema. Şular Ismail'in nesillerinin oğullarına we düşelgelerine göre atlarydyr. Olar 12 tire başdyrlar. Ismail 37 ýyl ömür sürüp dünýäden ötdi we ata babalaryna gowuşdy. Ismail'in nesilleri Aşur tarapda, Misr'in goloyuna, Havladan Şura çenli bolan aralykda ýaşadylar. Olar Ibrahim'in beýleki nesillerinden aýra ýaşadylar. Seredin näme diýe? Şol başda Ibrahim Ismail hakynda Hudaýdan şumy sen saýlan neslin? Belki şunu senin wadalarың dowam eder. Ýagny şu Ismail'in neslindenmi ähli milletler bereket tapar dip soranna Hudaý näme diýe? Ýok. Senin öz aýalyň Saradan injek çağadan men baky ähtimi dowam etdirerim. Nesilleri bereketlejek halasgärimi
Ishak arkaly getiren bu dünýä. Emma İsmail hakynda da men ala dediýän. Senin dileglerini eşidýän Ibrahim. Men ondan bir ulu halk emele getiren. Ondan 12 sany tire, taypa emele geler ve ulu halk emele geler. Dip vaat edipdi. Şol vaadasyny Hudaý yerine getiripdir. İsmail'den 12 sany oğul doğuldy. Şolardan hem 12 sany tire emele gelýär. Ve İsmail 137 yıl yaşap bu dünýäden geçip gidýär. Şu bilen Hudaý öz vaadasyny İsmail'de yerine getirdi ve tamamlandy. Ishak barada näme? Ishakda Hudaý vaadasyny dowam ettirdi. Gelin Ishakyň durmuşy hakynda öwrenelim. Başga bir zat şutaýda Ibrahimyň gözüniň alnyna şol Hudaýyň aýratyn waadalarynyň Ishakda bardygyny bilýänligi üçin anam bilen Ishaka aýratyn bir orun Ibrahim durmuşuna beripdir. Şutaýda şeýle diýe, Ibrahim özüniň ähli emlegini kime beripdir? Ishaka berdi diýe. Emma gyrnak aýallarynyň bolan ogullarına bolsa Ibrahim özü diýrike sowgatlar berip, olary Ishakdan aýryp günnogor topragyna iýberdi. Şutaýda da Ibrahim iň soňuna çenli täýülýänçe hem Hudaýyň erkine laýyk, Hudaýyň waadalaryna laýyk hereket edýär. Ol hemmesini bir ýerde ýaşadyp ýa-da emlegini hemmesine paýlap berene. Hudaýyň ýol görkezmesi bilen ähli emlegini kime berdi? Ishaka berdi. Çünki Ishakda Hudaýyň waadalary halaskär gelmeli we milletleriň bereketlenjek waadasy Ishakda yerine ýetmeli. Şonuň üçin ýöne Ibrahimda adalatlyk bardy. Ol ebeýlik çağlarynyň hem aladasyny etdi. Olary da näme diýe ölmänke, dirike sowgatlar berdi. Gelin Ishakyň taryhyna geçelim. Ishak bilen näme boldy? Kakasy Ibrahim ýok bolan soň Ishakyň durmuşy näheleşdi? Ishak Hudaýa bir bagladymy? Kakasy ýaly, Ibrahim ýaly şol imana, şol ynamy Hudaýyň dogruluk ýoluna dowam ettirdimi? Gelin taryhy öwrenip geçelim. 26-njy babda Ishak hakynda, durmuş hakynda Hudaý şeýle zatlar aýdy. İlki bilen Ishakyň durmuşynyň Hudaý tarapyndan bereketlenenligini Hudaýyň sözi aýdy. Serediň şutaýda 11-nji aýatda 25-nji babyň Hudaý şeýle diýe. Ýazgy şeýle diýe. Ibrahim ölenden soň Hudaý onuň ogly Ishaky ýalkady. Ishak Ber-lahayroýyň goloýuna düşledi. Şutaýda bir aýat bilen Hudaýyň eýem Ishakda bereketini we Ishak bilen bile ýörep başlandygyny görüp bilýäs. Ibrahim ölenden soň Hudaý onuň ogly Ishaky ýalkapdyr. Yine de Ishakyň durmuşy, onuň ýeten derejesi Hudaýa bagly. Hudaýyň bereketine, Hudaýyň eliniň onuň üstünde bolmagyna baglydyr. Şonuň üçin şol ýalkamak bilen Ishak durmuşyny başlapdy. Başga bir zady görýäs, Ishakda hem atasynyň iman ýolunyň dowam edenligini görüp bilýäs. Şutaýda bir waka hakynda gürüň berýär, çağalary hakynda Ishakyň. Terediň näme diýär? Ibrahimyň ogly Ishakyň nesilleri şulardyr. Ishak Rebeka öýlenende ol 40 ýaşyndadyr. Rebeka Padan-Aramdaky Aramly Betuelin gyzy Aramly Labanyň aýal doganydy. Rebekadan perzent ölmeýärdi. Ishak aýaly üçin Rebbe dilek etdi. Reb Ishakyň dilegini eşitdi we Rebeka hamyla boldy. Terediň Ishakyň durmuşy hem yine de Hudaýa bil baglamak bilen, Hudaýdan umid baglap, Hudaýa dilek edip, ähli zady ondan garaşmak bilen başlandy. İsmail hakynda ýa-da Ibrahimyň beýleki oglary hakynda beýle maglumat ýok. Emma Ishak hakynda şeýle maglumat bar. Onu da ejesi Sara ýaly, oňa ýaly da näme bolýar? Perzent ölmeýärdi diýe Rebekadan. Bu taýda da Hudaýyň ýene gudraty gerek boldy. Şu ýagdaýda Ishak dünýä ýörelgeleri bilen ýa-da öz akyl düşünjesi bilen hereket etdimi? O näme diýe? Ishak aýaly üçin Rebbe dilek etdi. Reb näme etdi? Reb Ishakyň dilegini eşitdi we Rebeka hamyla boldy. Gadyrdan dostum, iýleşim. Belki sen hem şeýle durmuşyňda belki perzentsizsiň ýa-da başga zatlar bolup geçýänler. Emma jogaby Hudaýdan gözle.
Ishakdan öwren. Eger ýa-da durmuşyňda bir sylkawçylyk ýa-da başga bir zat bar bolsa, aýalyň bolsun ýa başga biri bolsun, onda Rabbiň öňüne gel we ondan dilege. Çünki ýaşaşyň çeşmesi Hudaýyň özüdir we Hudaý dogry adamlaryň kalbyndan Hudaýy gözleýänliň dileglerini eşidýändir. Ishak ýaly aýalyň üçin ýa-da çağılaň üçin dilege. Başka bir öwrenmeli zadymyz, eger biz aýalymyza, ýani ýoldaşymyza bir mätäçlik bar bolsa, biz ilki özümiz çözmän näme etmeli? Rabbe ýüzlenmeli. Şonda Rabb bize jogap berer. Şonuň üçin Ishakyň durmuşy Hudaýa bil baglamakdan başlaýar. Hudaý Ishakyň dilegine jogap berdi we gudrat edip Rebeka hamyla boldy. Göwredäki iki çağa biri bilen itekleşýärdi. Hudaý diňe bir çağa däl, Ishaga näçe san çağa beripdir? Bir gezekde iki san çağa, iki çağa. Rebeka ýanky garnyndaky çağalar itekleşdi diýdi. Bu näme görkezýär? Şonu soraýar Rebeka. Näme üçin bu ejir meniň başyma düşdi diýip Rabden sorady. Rab ona şeýle jogap berdi. Göwreňde iki millet bar. Senden iki bäsleş halk dörer. Biri beýleksinden Rüstem çykar. Ulusy kiçisine ul bolar. Hudaý şu taýda görýär, Rebeka ýene Ishakyň aýaly hem Hudaýy tanýardy. Ol Rabbe ýüzlenýär. Rabden soraýar durmuşynda bolup geçen zatlary. Hatta doğulmanka çağılan ýagdaýy hakynda soraýar. Hudaý ol bilen näme etdi? Hatta Rebeka bilen gepleşdi. Şonuň üçin hem Ishakyň durmuşyny hem Rebekaň durmuşyny Hudaýyň eýýän eli bar. Hudaý olara ýol görkezýärdi, olar bilen bilegedýärdi. Gelin ýene ýakyndan Ishakyň durmuşy barada käbir zatlary öwrenip geçelim. Näme diýe? Gelin gelip çıkış kitabynyň 26-njy babyndan okap başlalyň. Ýurda Ibrahimyň döwründäki ýaly başga bir aşlyk düşdi. Ishak Gerara Piliştileriň şahsy Abimeleň ýanyna gitdi. Rab Ishaka görünüp ona şeýle diýdi. Sen Misre gitmän, men sana görkezjek ýurdumna gelmişek bolup ýaşa ber. Men seniň bilen bolaryn we seni ýalkaryn. Şu ýurdu tutuşlugyna men sana hem seniň nesillerine berjekdirin. We ataň Ibrahima eden wagdamy ýerine ýetirjekdirin. Yer ýüzüniň ähli milletleri seniň neslinden pata alarlar. Ibrahimyň maňa gulak asanlygy, meniň özüne beren buyruklarymmy, tawşyryklarymmy, düzgünlemmi we kanunlarymmy ýerine ýetirenlik üçin men seniň nesillerine asman ýyldızlary deýin köpörlerin. Bu ýurdu tutuşlugyna men seniň nesillerine bererin. Hayran galdyrjy. Ibrahima wada edip Ibrahima geplen Hudaý şahsy gelip kime görünýär? Ishaka görünýär. Näme üçin? Çünki Ishakda da şol kakasynda bar bolan anam bardy. Ishak hem şol iman bilen ularly. Kakasynyň we Ishakyň bütün maşgalasynyň Hudaýyň nähili onu ýidip alyp gidenligini, ýüzüne düşürüp alyp gidenligini, onuň gudratlaryny hemme zady ol Ishak durmuşynda görüpdi. We görüp inanypdy. Wagdalaryny eşidip, kakasynyň aýdyn zatlaryny eşidip iman getiripdi. Hudaý näme etdi? Şonuň üçin hem Ishaka görünni we şol Ibrahima eden wadasyny Ishaka da wada etdi. Wada hakynda okap geçsek, näme diýe? Men sana görkezjek ýurdumda gelmişek bolup ýaşa ber. Başga ýere gitme. Şu ýurdu men sana kakaňa, ataňa, Ibrahima berjek diýip aýtdymmy? Sana da bererin hökman. Ene näme diýe? Men Ibrahima eden wadamy ýerine ýetirjekdirin. Yer ýüzüniň ähli milletleri seniň nesillerinden pata alarlar. Ýene şu taýda bellek geçmeli zadymyz näme diýe Tewratda? Ibrahimyň maňa gulak asanlygy, meniň özüne beren buyruklarymmy, tawşyryklarymmy, düzgünlemmi we kanunlarymmy ýerine ýetirenlik üçin men seň nesillerine asman ýyldızlary deýin köpörlerin. Bu ýurdu tutuşlugyna men seň nesillerine bererin.
Şutajda Ishak'ın kakası, atası Ibrahim'in imanını Hudaý Ishak'a ýatla diýär. Sen kakan doğru yaşaşda yaşanlyk üçin, meniň tawşyryklarymmy, buyruklarymmy, düzgünlenme, kanunlarymy ýerine ýetirenlik üçin, kakan ataň hatirasyna men sana da bereketlenme bererini. Bizim durmuşymyzda da bugünkü gün biziň kaka hükmünde, ata hükmünde çağılanmyzyň bereketlenmek üçin, gelecekte Hudaýyň wagdalaryna eýe bolmak üçin biziň dogry ýaşaşda ýaşamamyz gaty wajypdyr. Şonuň üçin men isleýän biziň her birimize wagty gelende çağılanmyza Hudaý Ishak'a ýüzlenişýäli. Kakan hatirasyna, kakan ataň doğruluk ýolunda gezenlik üçin, hak iman edenlik üçin, meniň doğruluk ýoluma, meniň ayan eden ýoluma iman edenlik üçin men seni bereketlärin. Men seni wagdalarymı sen durmuşunda da berja ederin diýilmegini isleýän. Eger biziň özümiz hakykatdan şol biri var Hudaýy agtaryp, onuň dogrulygyna gezmek islesek, näme diýe dogrulyga ajygyp suwsanlar bagtlydyr diýe Isa Aýdyn sözü var. Çünki olar diýe doýup ganarlar. Hudaý dogrulygy küýseýänlere hökman bereketler. Olaryň diýe köp nesillerini hem men bereketlärin diýe Hudaý. Şonuň üçin Ishak ýaly ya Ibrahim'in imany ýaly ynam goý her birimizde hem bolsun. Şonuň üçin durmuşymyzda Hudaýyň buýruklary, tawşyryklary, düzgünlerini, kanunlaryny ýöne bir şolar ýerine ýetirmeli menni gorkasynna ýa-da kanun bolanlygy üçin näle Hudaýy şahsy tanaýanlygymyz üçin. Şol Ibrahim'a özüni ayan eden Hudaýyň bizi de söýýänligi üçin we özüni ayan edenligi üçin İsa Mesih'de şoň üçin biz onu söýüp on kanunlaryna ýerine ýetirelim. Çünki Hudaýa boyun bolmak biziň nesillerimize bereket getirer. Wagty gelende Ishak'a ýüzlenişýäli şol Hudaý biziň nesillerimize de atan, kakan hatirasy üçin, olaň dogrulygy küýsegi üçin men seni bereketlärin diýer. Çünki Hudaý anamlardır. Şutajda Hudaý her bir adama şahsy görünmek isleýär, şahsy özüni ayan etmek isleýär. Ilki Hudaý Ibrahim'a özüni ayan etdi. Inni Ishak'ın döwrü geldi. Ishak bilen şol bereket dowam etmeli. Şonuň üçin näme etdi Hudaý? Şutajda ýazýar, Reb Ishak'a görünüp ona şeýle diýdi. Seredin Reb Ishak'a görünüpdir we ona şahsy ýüzlenipdir. Inni men senin hem Hudaýym we Ibrahim'a eden wagdalarymmy men sende hem dowam etdirerin. Şonuň üçin Hudaýy şahsy tanamak, ýöne bir ata-babaň Hudaýy däl, ýa-da bir ata-baba dinine, Hudaý her bir adama özüni şahsy ayan etmek isleýär. Her bir adam bilen şahsy gatnaşyk etmek isleýär. Öz erkini, wagdalaryny ayan etmek isleýär. Munyň netijesinde Hudaý şol mümkinçiligi her bir adama berdi. Ishak'ın gezişi ýaly ynam bilen we wagdalara eýe bolşy ýaly Hudaý bugünkü gün bize de şol wagdalary eýe bolmamyzy isleýär we şahsy biz bilen gatnaşykda bolmagy isleýär. Seredin meni bir Ishak hakynda öwrenmeli zadymyz, Ishak Hudaýyň aýdynlaryny ýerine ýetirýär we aýdyn topragyna galýar, Hudaýa bil baglaýar. Seredin näme Ishak ol ýurtda ekin ekip şol ýylda hem 100 esse artyk buğday hasylyny aldy. Çünki Reb onu ýalkapdy. Ishak gitdigi saýy baýap döwletli adam boldy. Seredin on durmuşunda bolup geçenler Hudaýy eşitdi. Hudaýa boyun boldy, Hudaý bilen bile ýöredi. Açlyk gelse de şol toprağa näme etdi? Ishak ekin ekdi. Şol ýylda diye 100 esse artyk buğday hasylyny aldy. Çünki Reb onu ýalkapdy. Şonuň üçin eger bugünkü durmuşyňda eger sen hem kynçylyklardan ýöreýän bolsaň, ýa-da hasylsyzlyk bolsa, ýa-da näli açlyk gelen bolsa, ruhy tarapdan belki, ýa-da maddi tarapdan başga meselelerde, onda Hudaýa bil bagly. Hudaýy dinle. Ishak ýaly Hudaý seni hem ýalkar. Hudaý sana da jogap berer. Başga bir zat ýene bir bellek geçmeli gepleşimizi utarmadan öň şutajda ýene bir zat diýär. İsa Reb Ishak'a görünüp men senin atan Ibrahim'in Hudaýydyryň. Gorkma, men senin bilen biledirin. Men öz gulum Ibrahim'in hatirasyna sana pata bererin. Hem senin nesline köpellerin.
Şonda Ishak bir zat dedi. Ishak ol ýerde gurbanlyk sypasyny ýasap, Rabbiň adyna wada etdi. Şol ýerde çadyryny dikdi. Seredin haçanda Hudaý özüni aýan edenni, bereketlerini görkedenni, o Ishak hem ona secde ediyor. Hudaýa secde ediyor. Ona gurbanlyk getiriyor. Ol hem şol baştan başlap Hudaýyň gurbanlyk guzar arkaly adamzat bilen gatnaşygy emele getiren ýoluny dowam ettirdi. Şol gelecekde Hudaýyň üçin etjek guzusyna ol hem anandy. Şonuň üçin şol arkaly Hudaýyň döreden ýol arkaly ona secde etdi. Gadyrly ýyleşlem. Biziň gepleşigimiz soňuna ýetip gelýär. Ibrahim'in oğlu Ishak'ın tarihi gatı acayip tarih. Bizim görüşümüz ýaly Hudaý Ishak'a özüni aýan edip, onu hem bereketlejekdigini, ol bilen bile boljakdygyny görkezdi ve şol toprakda açlyk, kynçylyk bar olan toprakda onu ýalkady, bereketledi. Bugün seni hem bereketlemek isleýär. Goý Hudaý sen kalbyňda hem Ibrahim'na we Ishak'ta dowam edýän hakyky anam ýoluny emele getirsin. Hudaýyň 2000 ýyl mundan odal özüniň üçin eden halasgäri sen kalbyňa gelip sana täze ýaşaýyş bersin. Size goý Hudaý pata bersin we size rehim we merhemet etsin diýip siziň bilen bu gepleşigimizde hoşlaşmak isleýän. Hoş, sag bolun. Sen direrenin üçün, sen yeňişin üçün, Galgotda kıyganyň üçün, minnetdar men senden. Sen direrenin sen yeňişin üçün, minnetdar men senden İsa, minnetdar men senden İsa, minnetdar men senden İsa. Minnetdar men, ýöne minnetdar